alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa da şer ýurtda zähmet çekýän ýigitlerimiz Sapar Muradyň adyndan, Badyr Baýyň adyndan aýratynam döwletli maşgalanyň gelini Gunça geliniň adyndan mehriban käbesini, edip ejesini maýa gelinjäni dogran günü bilen gutlap barýar. Şol owadan pursatlary meşhur Jeyhun Production YouTube kanalyna size hödürleýäs. Geçen sürprizimizem ızdanyna bolupdy. Bunem nesip edenden ızdanyna, ýagny ızdanyň halky öz ýakynlaryny begendirmegini dowam edýär. Dozona geldik. Häzir sowgatlar bolşurar. Şol owadan fursatlaram ähli internet sahypamyzda size hödürleýär. Sapar Muradyň adyndan, Badyr Baýyň adyndan gutlaýar. Häzir baýaga ilk bilen assalamu alaykum näçe döwlet dozonda toý dip geldik. Saçaklaňa diňe toý ýazyldy. O gelneje ýaşyň wagt boldy, maýa gelneje dowlanyňyza gutlaýarsynlar. Bolama hemme ýakynyň sallaryňy bir taçan başna jemler. Bolam bella otyň dowlanyňy. Ine ýörýte daşary ýurtdaky ogullaryň Sapar Muratsan, Badyr Baýy, Gunça geliniň ýörýte sen dowlanyň üçin inesi owadan sowgady, taňa sowgady edýär. Bir ýa sarpalyň, sowgatda. Ya daýaga, meselen boş goýam zat, ýörýte ogullaryň adyndan dowlany taňa sowgat berýär. Ya sarpalyň. O ýerme dama şu çağızıklaryňyň gowullaryny gowup begen ýaşa. Nesijil tortulmar. Ýörýte Dowlanyň şanyna nesijil. Yani şuun bir bizim olaka maşgalamyzda bir adabiýetçilik güýt bilen yani ýoldaşym dowlanyň negil otyşyň olakan minnetler gutlap gelip otyşyň dowlanyň näsemi hemmesine olakan sawgatna diýen. Hemmeňe. Kaçmaň. Hem gelip oturýanlar taňryl gydym. Hemmemizin. Ya da vaysi maya gulega etikemen yaçı uzaymasın görce qowlukmasın. Menem şuun hutamyň dogrynyň geldim. Taýda taýy ýaşyňyz ikiňiziň hem ýaşyňyz uyumasyn görçekleriniz qowluk bolsun. Göre ýazdyň taçyklaryňyz. Elmi tama aktyklaryň, çowruklaryň arasynda gül oýnap oturmagyna ýardym etýär. Hawa. Uzak ýaşaňda. Maymunluca uzak yaşa. Yaşım bilmezdim. 70 yaşamadım. Daydan yeni 70 yaş verdim. Düğüme taşağım toyuyordum. Elmeden toyduk öyleydi. Alaydan ne var? Maymun uzak yaşa. Yaşım bilmezdim. Böyle olan yaşımını verdim. Eceke yaşın uyumadın. Kaçanadam toyardın. Ne oğullarım sağaman geldi. Bu dağlar. Doktorlar sana ne kadar bu yöneticiler söyledi. Buralar var. Yok. Şundan tek olarak Yaşın uyumadın. Kudamayın da toyduk böyle. Allah'ım var ya. Yine ölçüler yaşayacak. 64. Dayda uzak yaşa. Yaşın bilmem. Buralar anla yakın. Al dedi uzak yaşa. Ayzay mı konuştun? Yaşın bilmem. Ben yine oturan ayakta uzak yaşa. Uzak yaşa. Aydan ýaşa. On ağır yürüyorsa. Saya şunu bilmem. Aydan tamam kabin şöyle. Gel. Han görelan diýdi. Maya gulega ýaşyň uzaymasın. Aydan Hudaýym şu bala çağırı hädini görüp daýda bilen ýaşap oturmak netibetin ýangepler. Hawa janyň tagwadan saçaň mudama taýýadyň da şeýdip ýylgün bilen bile oturup şeýdip gezmek taňa netibetin eşege çaýar. Böyle, tamam. Da gep Böyle, tamam. Hudaýym. Şeýdip ha. Oraya hawa. Al yaşını bilmezdim. Böyle, tamam. Uzak yaşa.
Amma öyle yaşamı bilmem gay. Dada baya. Sen boş oturma ya. Toy dikkeleli böyle. Ya soğuk mola vuelta, Ular doldurmak ne diye batırayım, Mehmet'e yetmiş yaşa. Bari mi denene kim şeydi? Hava. Uzak yaşa var. Dayı deme. Ana be. Çağa baktım kine edip arlamda Hörü köşebilen dingdirin kebe Senden edil insan yok men dünyamda Dünyamı söygüdün doldurun kebe Senden edil insan yok men dünyamda Dünyamı söygüdün doldurun kebe Yetiştirdin mehir verip mehrinden Edep alyan hirsüdünden pehminden Oşu didem qarab doymaz keşbinden Ak sütten mehirden qanların kebe Oşu didem qarab doymaz keşbinden Ak sütten mehirden qanların kebe Çeşmem kudretim El yetme hazinam bilen daraltım Ömür bossanımda açayıp bağıtım Ağlasam sözü tapip güllerin kebe Ömür bossanımda açayıp bağıtım Ağlasam sözü tapip güllerin kebe Gitsin küser seni yüreğim Cahan içre cana canım gereğim Sana verecek menin yeke sorum Yerdeki sargıdım ay sana kebe Sana verecek menin yeke sorum Yerdeki sargıdım ay sana kebe Ömür bossanımda açayıp bağıtım Ağlasam sözü tapip güllerin kebe Oşu didem qarab doymaz keşbinden Dünyamı söygüdün doldurun kebe Yerdeki sargıdım ay sana kebe